Farabdaky mektep binasında dören ýangyn öçürilen wagty ýangyn söndürjüleriň biri yaralandy. Adatlyk radiosynyň habarçysyna Liwap welaýatynyň Farab şäherindäki 1-nji orta mektebiň binasynda bolan ýangonyň käbir jikmejiklerini anyklaşdyrmak başartdy. Onuň maglumatlaryna görä ýangonyň netijesinde binanyň köp bölegi weýran boldy. Ýangonyň dören ýeriniň ýyladyş üçin bu gadanlarynyň ýerleşýän otagynyň iki gödökçüsine garşy geleňsizlik boýunça jenaýat işi gozuldy. Şeýle-de odalan mektebiň okuwçylarynyň Farab şäherindäki beýleki mekteplere paýlanýandygy we molimleriň tölegsiz zähmet ruhsatyna iýerilip bilinjektigi habar berilýär. Adatlyň Liwap welaýatynyň habarçysy Farab etrafyndaky çeşmelerine salgylanyp, ýangonyň 11-nji dekabrda ýary giýje başlandygyny aýtdy. Ýangony 4 saat geçen soň 12-nji dekabrda ýerden söndürmek başartdy. Ýangyn öçürilende ýangyn söndürjülerden biri yaralandy. Habarçymyzyň çeşmesi ýangonyň mektebiň kotelnasynda, ýagny ýyladyş üçin bu gadanlarynyň ýerleşýän otagynda gadyň syzmagy netijesinde başlanandygyny aýtdy. Deslapky maglumatlara görä 11-nji dekabrda şenbe güni kotelna gad aktyrmak besedildi we ýyladyş gadany öçürildi. Ýöne şenbe güni bolan soň kotelnada gözegçi işgärleriň hiç biri ýokdy we gaz klapany açyk galdy. Bir näçe sagatdan soň gaz gaýtadan aktyrylyp başlandy we onuň syzmagy netijesinde ýangyn döredi. Kotelnada benzin, elektrik generatory we elektrik nasosy bardy. Olardaky benzin odalyp ýangonyň çalt ýaýramagyna sebäp boldy diýip çeşme aýtdy. Onuň sözlerine görä ýangyn bilen bagly jenaýat işi gozuldy we mektebiň kotelnasynyň iki işgäri tutsak edildi. Olar geleňsizlikde aýplanýar. Çeşme ýangonyň netijesinde mektep binasynyň agla we böleginiň weýran bolandygyny hem aýdýar. Mektebiň üçegi dolu ýandy we synp otaglarynyň köpüsine ziýan ýetdi. Munyň bilen baglykda mektebiň okuwçylary Farab şäherindäki beýleki mekteplere paýlanýar we molimleriň tölegsiz zähmet ruhsatyna iýerilip bilinjektigi habar berilýär. Mektep binasy weýran boldy. Ol ýerde okuw prosesini dowam etdirmek mümkin däl. Sişenbe gününden başlap 1-nji mektebiň okuwçylaryny wagtlaýynça beýleki mekteplere paýlaýarlar. Bular 2-nji we 3-nji orta mektepler. Mektep binasy dikeldilen döwürde molimleri tölegsiz zähmet ruhsatyna iýermek meselesi hem ara alınıp maslahatlaşylýar. Biz onlarça molim we mektep işgäri barada gurrun edilýändigini bellemelidir diýip çeşme nygtady. Bu waka barada 12-nji dekabrda Türkmen News neşri hem habar berdi. Neşir öz çeşmelerine salgylanyp, yerli häkimiýetleriň 14-nji dekabra çenli mektep okuwçylary uzaldylan dinç günlerinden gaýdyp gelýänçe ýangonyň netijelerini ýok etmäge synanýandygyny ýazýar. Türkmenistanda bu ýyl bir taraplyk güni ýekşenbe gününe gawat gelen üçin 13-nji dekabr duşenbe güni iş güni däl diýilip yglan edildi diýip neşir anyklaşdyrýar. Farabyň mektebinde dören ýangyn barada ilkinji bolup Türkiýedäki türkmen migrantlary habar berdiler. Olar sosial ulamlarda Farab şäherindäki 1-nji orta mektebiň binasy da aýdylýan jaýyň odalýandygyny görkezýän videonu çap etdiler. Soňky bir näçe aýyň dowamında Türkmenistanda ýangynlar barada habarlar iýdigderli peýda bolýar. Türkmenistanyň döwlet habar beriş serişdeleri ýurtda bolýan helakçylikler barada hiç haçan habar bermeýärler.